Tamam. İsenlik oğlan öz en atasyna öýlenesi gelýärligini her tüýsüjek edip aýtjak bolýar. Meselem Pergat, O muço. sen näde aýtdyň? Nämen aýtdyň? Öýlenesi gelýärligiň. Ay aňandyrlar da dost. Hereketinden el yüzünden. On niýek bolsaň, menem ýüzüm herkiljek etip gördüm. Gaýta oğulcugum yaranok diýip bir aý balisada sakladylar. Ana şondan soň men öz toý edesim gelýärligini şeý diýip aýtdym. Banan salym köşüňe haçan kada eýgerje salaryň isen ýene kaka mena öýlenje körpe oglum goçaklaýar doýgularym gıcıklaýar düşde şeytan goçaklaýar kaka mena öýlenje Ere çıkıp gittim ele Toy edip durmaysa gülle Bu yaştan son neme gerek Kaka mena öýlenjek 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 Bu yaştan son neme gerek Kaka mena öýlenjek İste sarı saçlı olsun Oyu tülen kaşlı olsun Hatya gödi çaşı olsun Kaka mena öýlenjek Eşiklemde yoktur ütü Men onsuzum derdim yetim Gerek bolsa karda batıp Kaka mena öýlenjek Elimdeki intelligenttim Oturmaka bar kelentim Üstü bilen internetin Kaka mena öýlenjek Bay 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 Öýlenjek Öýlenjek Gerek bolsa karga batıp Kaka mena öýlenjek Anamlaryny ödedim Men senden rehim ededim Sizden ýagatnap ýadadım Kaka mena öýlenjek Yıllar saçyň aklapdyr Ýüzüň nurun ýoklapdyr Ýaşyň artyk küsepdir Way kaka mena öýlenjek May bay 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 öýlenjek Öýlenjek Yıllar saçyň aklapdyr Kaka mena öýlenjek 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 Ýaşyň aktyp güýtäpdir Way kaka mena öýlenjek Dro Ay şaltara uyurjak golýana dost. Näme diň? Çaltırak öýürüň Çaltırak çalma lälyony Kaka mena öýlenjek